Goýol seni küýsesin. Käbir gyzlar bir ýigidi aşyk etmek isleginde onun ýeki adam hem izinden galman izarlaýarlar. Bu düýüp götür ýalňyş we tersine täsir edip biler. Biraz sırly bolun. Ka birden ýitip gidin. Ähli işleriňiz hakynda gürleşmäň. Goýol adajyk ejir çeksin, ýa-da gawansyn. Özüňiziň maşgala durmuşyndan gorkýandygyňyzy aýdyň. Bir ýigidi özüňizi aşyk etmek isleseňiz, oňa durmuş gurmak we maşgala durmuşy bilen baglanyşyk meselelerden gorkýandygyňyzy aýdyň. Galyberse-de erkekleriň köpüsi aýallardan gorkularynyň sebäbi gyzlara özlerinden ak köýnekden we toý ýüzeginden başga zadyň gerek däldigine ynanýarlar. Siz tersine aýdyň. Durmuşa çykmagy isleýändigimde ynanamak, heni de maşgala durmuşyna taýyn däl.